Bu on günüň içinde edilmeli möhüm we sogaply ybadatlardan ýene biri musulman doganlar şul günlerde başardygymyzdan köpräk agyz beklemeli. Hususanam Zülhijjäniň dokuzlanjy güni Arafa güni diýilýär, Gurbanlygyň birinji gününiň öňündäki gün. Arafa güni diýilýär. Şol gün agyz beklemek has hem sogaply. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Sahyh Muslimde gelen hadysynda bu barada, Syýamu ýewme Arafata ahtasibu alallahi en yukaffira senete allati qablahu we senete allati ba'dah. Arafa güni tutulan orazaň geçen we geljekki ýylyň günälerine kefaret bolmagyny Allatagaladan umyt edýärin diýýär. Musulman doganlar, bilşimiz ýaly, dünýä haýaty üç gün. Dünýä ýaşaýşy üç gün. Halk dilinde bäş gün diýýärler, emma bäş gün däl, üç gün. Geçen günümiz, şu günki günümiz, ertirki günümiz. Geçen günümiz-ä geçdi. Bir salymdan yzyna gaýtaryp bolanok. Ertirki günümizem nesip. Allah nesip etse ertirki güne çykarys. Nesip etmese ýatyp turmaýan hem köp kişi bar. Emma asyl musulman doganlar pursat şu günki günümiz. Şonuň üçin her günümizi bu dünýämize we asyl ýurdumyz bolan o dünýämize peýda berjek gowy işler bilen, gowy amallar bilen dolduralyň. Ine şu Zülhijjäniň ilkinji on güni hem şol pursatlardan biri.